Salowmaleýkim watandaşlar. Ine biz Warşawadan Serdar Hojanepes bilen Myraly we men Myrat Gurbanow DWT Halk hereketiniň ýolbaşçysy. Ine şu gün dünýäň o çetinden bu çete geldik Warşawa, Waşingtondan. Serdar bilen duşduk. Düýn men Berlinde boldum, Berlinde aktiwistler bilen duşdum. Eger-de bizi eşidýän bolsaňyz, ses gelýän bolsa, onda ses gelýär diýip aýdyň, ses gelmeýän bolsa, ses gelenok diýip aýdyň. Ine düýn Berlinde duşdum aktiwistler bilen, ine şolara-da köp-köp taňryýalkasyn. Garşy aldylar, gürleşdik. Şu gün bolsa biz Warşawada. Warşawada siziň bilşiňiz ýaly UBS başlady. Şu gün başlaýar, şu gün giriş güni. Umuman döwletler öz ýaňky diskurlaryny, öz aýtjak zadyny aýdýarlar-da, ertirden başlap ýygnak başlaýar. Çykyşlar, ýygnaklar we ýaňky obsуждeniýalar, gepleşikler. Biz şu gün size bir üç zady aýtjak bolýas. Birinji, ine häzir biz Warşawada, Warşawa geldik. Warşawada watandaşlarymyz bilen Eger-de kim duşjak bolsa biziň bilen duşup biler. Eger-de siziň problemaňyz bolsa, ýagny ubežişe almak ýa-da başga durmuş problemaňyz bolsa, ýa-da bizden maslahat sorajak bolsaňyz, ýa-da bize sorag berip biziň jogabymyzy aljak bolsaňyz, ine Warşawada, Polşada bolsaňyz gelibilersiňiz şu gün. 19 nol nolda ýörite biz duşup, ýagny watandaşlar bilen duşuşmagy geçirýäris. Ine, men häzir telefony bereýin, şul wideoň aşagynda telefon bardyr. Ýene bir gezek bereýin size telefony. Ýazyp alsaňyz, ýazyp alyň. Ýazyp al. Sen aýdaý telefony. Plýus 48 512 404 699 Meň şahsy nomerym, islän wagtyňyz jaň edip bilersiňiz, habarlaşyp bilersiňiz, WhatsApp, Telegram, Imo, tapawudy ýok, haýsyndan habarlaşsaňyzam bolýar şu nomer arkaly. Myrat agada sag bolsun hoş gelipdir. Bu günlerde duşuşdyk, birleşdik. Ertirem Alla nesip etse Warşawadaky konferensiýada çykyşymyza başlaýas Alla nesip etse. Diktatory epgeklemeli, diktatory Rawnowesiýadan çykdy, uje çaýkanýa, näme boljagy belli däl, ýöne garaz, ýylanyň başyny ezip ugradykmy, diri goýmaly däl, ýylanyň başyny ezip gutarmaly, bolmasa hez berenok hiç kime-de. Aýdyber Myrat aga. Sag boluň. Hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly 29 sentýabrda Berlinde Merkezi Aziýanyň protesti geçdi. Şo ýerde biziň wekilimiz Direliş Türkmen ýa-da Kerim gatnaşdy. Ine, şol protestiň netijesi, ýadyňyzda bolsa surat wideolaryny görensiňiz, biz başarsak efirde görkezeris. Täjik oppozisionerler üýşüp gaty guramaçylykly geçirdiler şony. Şolar ýaňky ýumurtga zyňyp, ýaňky nemäň maşynyna, Rahmanowyň maşynyna ýumurtga zyňyp, ony gowy masgara etdiler. Diktatoryň kimdigini ýaňky görkezdiler bütin dünýä. Ine, gepleşigiň, Şolz bilen gepleşigiň netijesi Türkmenistan bilen Täjigistandan adamlaryň haklaryny ýaňky berjaý etmäni we hormat goýmany talap etdiler. Ine, şul protestleriň netijesi şol. Ýene bir protestiň bir erbet netijesi şo ýerdäki çykyş eden adamlaryň hemmesiniň öýlerine baryp, ýaňky Täjigistanda MHM gulluklary 80 ýaşdan bir ýarym ýaşa çenli, ýagny bir ýarym ýaşdan 80 ýaşa çenli adamlary tussag edip, dopros edip olara basyş edýär. Ine, men şu gün gürleşdim täjik oppozisionerler bilen. Şo ýerde, ýagny uly hat taýýarlanyldy. O hata eýýäm bir topar halkara guramalar çekdi, bizem çekdik. Şo hatda şul Täjigistan hökümeti faşistik Germaniýanyň metodlaryny, ýagny ýadyňyzda bolsa faşistik Germaniýa birini tutjak bolsa şoň dogan-garyndaşyny ýaňky ezip, basyp, gynap başlaýarlar-da, şoň ýaňky şol gözlenýän adam, gözlenilýän adam geler ýaly. Ine edil şol faşistik sistemany diktatorlar şu günki günde ulanýar Täjigistanda we Türkmenistanda. Ine şony ýaňky beýan edip geçdik şol hatymyzda. Men şul barada siziň bilen gürleşjek bolýan MHM terroristler bilen we polis zombiler bilen. Siz faşistik Germaniýanyň metodlaryny ulanýaňyz. Şol metodda öň 1939-dan başlap şul faşistler. Kim urşa garşy bolsa we çykyşlar etse, şony tapman, şoň dogan-garyndaşyny alyp, gynap, hakyky bigünä adamlary gynap, hakyky hiç zatdan habarsyz adamlary gynap, ýaňky şul sistema girizdiler. Şo sistema onsoň NKWD aldy, ýaňky Sowet Soýuzyň KGB-si aldy, ondan soň häzir Türkmenistanyň diktatorlary ulanýar. Utanyň şo zatlary etmäne, bigünä adamy gynamana, maşgalasyna baryp azar bermäne, Nämemiş oň ogly, dogany, äri, ýagny kakasy bir ýerde çykyş edýär ýa bir ýerde öz haklaryny gorýar. Utanyň şu zatlardan. Ine şuny biz Ýewropada, men OBSE-de çykyş edip aýtjak, şony biz şu bolmaz ýaly şoňa garşy göreşeris. Eger-de şony edäýse Türkmenistan göni Gaaga eter, akider ýaly, ýaňky rimskiý prawo, prestupeniýe protiv çelowečesti, ýaňky adamzada garşy jenaýat iş diýip, ýagny ýolbaşçylaryny Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowlary biz çekeris suda, Gagan sudy. Ýadyňyzda bolsa DWT topary birinji çykyşynda aýtdy. Biz Gurbangulynyň ýakasyndan tutarys türkmen iti ýaly. Şony ýykman goýbermeris. Şonuň üçin Gurbanguly bir topar jenaýatlar etdi. Diňe ýagny faşist Germaniýanyň metodlaryny ulanyp däl-de, adamzada, adam haklaryna bir topar jenaýatlar etdi. Ine, şonuň üçin biz hökmany suratda şul adamy, ogluny, özüni, dogan-garyndaşyny jenaýata çekmeli. Başga alaç ýok. Şol jenaýata çekip biz azatlyga çykaýmasak, bulaň özünden-ä bilip ne namysy bar, ne ýaňky wyždany bar, ne watançylygy bar, ne türkmençiligi bar. Şul iki sany deýýus, öz özüne gahryman berýän, öz özüne milli lider diýip Türkmenistany talap, Türkmenistany partladyp ýören adamlar. Ine biziň efirimize Muhammet Düýeji goşulýar, onam goşaly, hormatly watandaşlar. Sen yrza bolsaň. Alaly, alaly. Aý çykdy eýýäm. Häzir ýene geler. Ine hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň diktatorlary, ýagny Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlar MHM terroristleriň ýaňky faşist metodyny ulanmagyna doly ygtyýarlyk we rugsat berýär. Ine şonuň üçin jogapkärçilik birinji bilen Türkmenistany ýolbaşçylyk edýän we şolara ýaňky komanda berýän ine komanda berýän Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowy biz jenaýata çekmeli. Muhammet aga hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Salamaleýkum we aleýkum Salamaleýkum watandaşlar. Muhammet aga, biz şu gün gepleşigimizde ýaňja aýdyp geçdik. Faşist Germaniýanyň öz halkyna garşy eden göreşen metodlary, ýagny ýewreýlere öz halkyna garşy göreşen metodlary, kimde kim urşa garşy bolsa ýa-da faşistik Germaniýanyň alyp barýan syýasatyna garşy bolsa, şoň dogan-garyndaşlaryny gynap, ýagny adam tapyp bilmese dogan-garyndaşlaryny gynap, şol metodlary ulandylar. Indi şo metodlary häzir türkmen režimi Türkmenistanda we Täjigistanda ulanýar. Ine şoň üçin ýörite Ýewropada häzir tolkun alyp başlady. Şuny rimski prawo boýunça, ýagny Rim, rimskiň, Rimdaky çekilen şertnamalaryň esasynda biz diktatory jogapkärçilige çagyryp bilýäris. Ýuristler bilen gürleşdim welin şol çagyryp boljak ekeni. Ine şul Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedow biz Gaaga çagyryp bilýäris. Biziň dogan-garyndaşlarymyzy, biziň ýaňky aktiwistleriň, ýönekeý adamlaryň, efirde çykan adamlaryň ýaňky dogan-garyndaşlary şular azar edip dowam etse, onda biz hökman suratda her epizodyny fiksirowat edip, fakt edip, şulary diňe Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowy rimski prawo boýunça Gaaga çagyrdyp, şolara birinji bilen jenaýat, adamzada garşy edilen jenaýat diýip biz karar çykararys. Ony çykaransoň Putin ýaly baran ýerinde şulary tutarlar. Ine iň aňsat ýoly daşyndan göreşip şulary iki sany jellady bütin dünýä tribunalyna getirip şolary jenaýata çekmek ýoly. Siz nähili pikir edýäňiz şu meselede? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Salamaleýkum ýene bir gezek Myrat aga, Serdar i watandaşlar. Berdimuhamediň eden jenaýaty diýseň köp. Ol niresini tutsaň şu adamy. Müň gezek atuw beramaly, oňa hiç gürrüň ýok oň üstünde. Ol bir million türkmenistanlyň Türkiýede gul bolmagyna sebäp bolan adam. Bir million adamyň öz garyndaşyny garyndaşyny görmäge görmäge zar eden ähä jenaýatkar. Ol öz ýurdunyň baýlygyny hiç kimden soraman, hiç kimden soraman oňa muňa paýlap ýören diktator. Ol öz ýurdunyň mukaddes konstitusiýasynyň hemme punktlaryny aýak üstünde depeläp geçen adam. Ol öz şahsy bähbidi üçin öz ogluny prezident edip goýan adam. Ol öz islegi boýunça konstitusiýany özüne peýdaly üýtgeden adam. Ol öz ýurdunyň içinde her bir hökümet işini oňa-muňa satyp, olara eden-etdilige rugsat beren adam. Ol Türkmenistanda türmeleri bikanun, iň erbet ýagdaýda saklap, içindäki Türkmenistanyň graždanlaryny ölmegine getiren adam, maşgalasyndan aýran adam. Sudýalary özleri özi öz şahsy bähbidi üçin belläp, kanuny bozup, adamlary bigünä türmede ýatyran adam. Şol üçin Berdimuhamedi islendik statýa boýunça ony türmä basyp bolýar. Berdimuhamet öňki Türkmenistanyň prezidentini öldürip gelen adam, öldürip gelen adam. Şu güne çenli nem hiç ýerde şoňa jogap berenok. Biz eger daşary ýurtda Nyýazowyň öňki şahsy doktoryny şony jogapkärçilige çekip, şo tadäki, şo gijedäki bolan wakalary şoňa dogry beýan etdirsek, Berdimuhamet jenaýat ýoly bilen hökümete gelen adamy bes-mälim. Şonam biz ederis. Şol üçin daşary ýurtda islendik guramaçylykly hereket Berdimuhamedi göni tribunala getirip bilýär. Ýöne şuňa gerek zat halk tarapdan goldaw. Eger halk hereket etmese, eger biz şu eden jenaýatlaryny dokumentleşdirip, güýç bilen, kanuny ýolla bilen degişli guramalara, dünýädäki guramalara ýetirip bilmesek, onda hiç zadam bolmaz. Ýöne şuny biz guramaçylykly edibilsek, ertir-kun Berdimuhamet Gaagskiý suduň öňünde. Şu sebäpden şularyň hemmesiniň bagly ýeri näme? Häleke biziň gerçek oglanlarymyz öňe çykdy, şulary gollamaly, şu gahryman oglanlarymyzy gollamaly, şula agzybir bolmaly, guramaçylykly iş alyp barmaly. Hem daşary ýurtda hem içerde. Berdimuhamet hiç hili mehanizmi ýok şu wagtlar. Halkyň garşysyna hereket etmän. Ne ýurduň içinde, ne ýurduň içinde, hökümetiň içindäki işleýänler oňa ynanýar, ne halk ynanýar, ne dünýä jemgyýetçiligi ynanýar. Häzirki ýagdaýda, imенно şu günki gün ýagdaýda Putiniň bu eden jenaýaty Gitlerden hem erbet häzir 21-nji asyrda başga bir halkyň üstünde, özbaşdak halkyň üstünde eden-etdilik edip çozmagy, näçe million adamy awara etmegi, şkollary, mekdepleri, graždanskiý nemeleri, iýmit nemelerini bombit etmegi, çagalary ogurlap gitmegi adamzadyň garşyna edilen jenaýatdyr 21-nji asyrda. Kim hem şony gollaýan bolsa, kim hem şoňa sesini çykarmaýan bolsa ofitsialny döwletlerde, ofitsialny döwleti dolandyryp oturan adam, ola adamzadyň garşyna etýän jenaýatydyr. Şu günki gün dünýä hökmän bellisini etmeli Putin bilen. Zapad döwletler, demokratik döwletler öz agzyndan alyp çöregini Putini ýeňmek üçin sarp edip otyr. Bir ýyl ýarym üstünden geçdi, Putin häzirem otyr. Demokratik döwletleň ýolbaşçylary halkynyň öňünde jogap berýär. Meň agzymdan alyp beren puluňy nirä sarp etdiň, näme üçin sarp etdiň, näme netije gazandyň diýip. Indi ola halkynyň öňünde jogap bermeli, demokratik döwletleň ýolbaşçylary. Şol üçin hem olaň hemmesi şu wagtdan aktiwlaşdyra Putine dürli ýollar bilen kömek etýän ýollary ýapmak üçin. Şol üçin hem Orta Aziýa diktatorlaryny ynamsyz, öz halkynyň garşysyna jenaýat etýän adamlary çagyryp ýeke-ýeke ofitsialny duýdurýarlar. Siz eger hem sesiňizi çykarmany, hemem dürli gizlin ýollar bilen Orsýetiň ykdysadyýetini ýa dürli ýollar bilen, gizlin ýollar bilen pul kömegini etýän bolsaňyz, biz size duýdurýas. Eger şony dowam etdirseňiz, eger sesiňizi çykarmany gezseňiz, biz siz bilen duşmandyrys, Putin bilen duşman ýaly. Şol üçin hem şu günki gün Orta Aziýa diktatorlarynyň gorkusy şundan ybarat. Ola indi bilýär, Zapad eger ola Putinden el çekmeseler, öz halkynyň hak-hukukyna hormat goýmasalar, Zapad ola bilen duşman bolar. Şol üçin hem şu günki gün biziň güýçli hereketimiz bütin Zapadyň goldawyny gazanyp bilýär. Şol üçin hem şu günki gün iň amatly gün biz güýçli hereket edip öz diktatorymyzdan, belamyzdan dynmaly gün. Şu günki gün eger biz hereket etsek, Berdimuhamediň hiç hili mehanizmi ýok biziň öňümizde durmana. Ne ruhy taýdan, ne maly taýdan, ne dünýäde indi ony gollap duran mehanizmler bar. Orsýetiň döreden mehanizmleri indi bozuldy. Ol indi ýok. Şol üçin hemme aktiwistleri men agzybirlige çagyrýan, guramaçylykly, celnapravlenny herekete çagyrýan. 27-nji oktýabrda Türkmenistanyň içinde güýçli hakyky özbaşdaklygymyzy bellemäge çagyrýan. Sag boluň. Muhammet agam, siz köp köp jenaýat işler aýdyp geçdiňiz Berdimuhamedow bilen. Diňe Gurbanguly däl, Serdaram Berdimuhamedow eýýäm köp jenaýat iş etdi. Falsifikasiýa edip biziň seslerimizi ogurlap geldi. Bir topar antikonstitusion kanunlar çykardy aýal-gyzlarymyza garşy. Bir topar antikonstitusion ýa kanunlar çykardy biziň watandaşlarymyzyň ýagny hereketlerini çäklendirmek üçin, azatlyklaryny çäklendirmek üçin köp zat etdi. Dogry aýdýaňyz. Biz bulary bir tribunala eltip bilsek, o ýerde ýagny statýalary çişirer. Gaty çalt ýagdaýda. Şonuň üçin e, prosedura başlaýar ýuwaş-ýuwaşdan we e, näçe çalt ýöräp bolsa şu prosedurada ýöremeli. Siz ýaňja e, ýene bir temany belläp geçdiňiz, geçdiňiz 27-nji oktýabr. Hormatly watandaşlar, geliň şu 27-nji oktýabr boýunça biz gürrüň edeliň. Türkmenistanyň hakyky döredilen güni 27-nji oktýabr. Ýagny Türkmenistanyň garaşsyzlyk garaşsyzlygyny alan güni. Muny 27-nji sentýabra, ýagny öz oglunyň doglan gününe gabatlap geçiren Gurbanguly Berdimuhamedow Ol özi näme etse şony edip ýör. Kellesine gelen zadyny edip ýör. Şu gün turup ýaňky nastroýeniýesi bolsa ertir atyna-da gahryman medalyny berjek adam. Ol bir idiot. Oň bir ýaňky ugurly bir syýasaty ýok. Ugurly bir ýaňky durmuşda öz syýasatam ýok. Döwlet syýasaty bolar ýaly. Muny nasionalnyý lider ýagny milli lider diýip saýlan öz ogly kakasynyň arzasy boýunça karar çykaran oglan. Hatda üns beren bolsaňyz Indi Gurbanguly Berdimuhamedow wajyp meselelere prezidente derek gidýär. Ýagny, öz oglunyňam haklaryny ogurlap ýören bir kezzap. Öz ogluna ynanman, öz ogluny diňe ýaňky Türkmenistandaky prezident kreslany garawullap oturmaly, bular semeýny podrýad işleýärler. Biri daşyna gitse, beýlekisi hökman kreslany gujaklap oturmaly. Pereworot bolaýmasyn ýagny agdaryşyk bolaýmasyn diýip. Şolar ýaly agdaryşykdan gorkýarlar ýöne indi agdaryşyk bolmaz halkyň galmagy bilen bular tussag ediler ikisem. Biri daşyna gitse eýýäm bular ejiz birini derrew tutup beýlekisini daşary ýurtda tutup bolýar. Şonuň üçin bize bularyň tehnikasy ýagny kreslo gormak tehnikasy hiç hili manysy ýok. 27-nji oktýabr men hemmäňizi çagyrýan bu biziň garaşsyzlyk günümiz. Biz indi taryhdan gaçyp bolmaz, gaçyp bilmeris. Ine 27-nji oktýabr birinji diktator garaşsyzlygy aldy Türkmenistanyň. Şol data, şol ýaňky gün 27-nji oktýabr garaşsyzlyk güni bütin Türkmenistanyň ömri ötinçä bolar durar. Şonuň üçin 27-nji oktýabr haýyşt gowja geýiniňde sagat 10-da köçä çykyň. Çagalaryňyzy alyň. Üýşüň, gürleşiň, çaýlaşyň, kafe, restorana gidiň, ýöne köçe-köçe aýlanyň. Eger ýollar bekläp sizi çykarmasalar soraň, näme boldy, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni siz bizi öýümizde saklap durdyňyz, näme boldy diýip nägilikleriňizi bildiriň. Düşündiriň şol ýaňky MHM terroristlerine, polis zombalaryna siz-ow kanun bozman bes ediň-ow diýip düşündiriň. Şeýle biz öz kanunlarymyzy ýaňky haklarymyzy alyp ädim-ädim alyp başlamasak bular hiç wagt haklar berilmeýär. Dogry düşüniň azatlyk dünýede iň gymmat zatdyr, baýlykdanam gymmat. Biz pikir edýäs baýlyk diýip ylgaýas baýlyk gazanarys welin azatlyk bolmasa o baýlygyň tapawudy näme? Islendik wagt gelip öýüňize ýa polis MHM gelip alyp gidýärler. Islendik wagt biznesiňi ýapyp bilýärler. Islendik wagt ýeriňi alyp bilýärler. Islendik wagt saňa bikanun hereket edip, ýaňky seň mülküňi alyp bilýärler. Şonuň üçin hakly, adalatly, demokratik döwletde ýaşamak üçin biz göreşmeli. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ine şu mesele boýunça men Serdardan hem bir maslahat sorajak. Serdar sen näme pikir edýäň? Şu 27 sentýabr boýunça. 27 oktýabr. 27 oktýabr, pardon. 27 oktýabr elbetde, Myrat aga dogry aýdýaňyz. Muny gaýtalap oturmagynyň geregi ýok. 27 oktýabr güni hem hepdäniň 5-nji gününe gelýär. Hepdäniň 5-nji güni iş diýip bolar, kösärler, ýene bir zat eder. Ýöne şo boş wagt tapdygyň köçä çykyp praznigiňi bellemeli. Nägileligiňi praznik belläp ýüze goýmaly, ýüze çykarmaly. Hökman däl, bu günki günde Türkmenistanda eliňe plakat alyp ýa ýene bir zat çykyp kelläňi aldyrmak gerek däl. Gezelenje çykmaly, gezelenç etmäni hiç kim gadagan edip bilenok. Massowy çykmaly ýöne. Bilmeli şony halk. Dogry aýdýaňyz. Ine massowy çyksaňyz, ýa köplük bolup çyksaňyz, siz birek-biriňiziň gollugyňyz bardygyny görersiňiz. Birinji. Ikinji, halk agzybirdigini görersiňiz. Üçünji, organlar, ýagny kezzap organlar, hukugy, haklary bozýan organlar, MHM terroristleri, polis zombiler görer, halk galyp başlar, bular yza çekiler. Size basyşlar azalar, öz haklaryňyzy alyp başlarsyňyz. Şonuň üçin köçä çykyňyzda-da ýeke çykmaň, dogan-garyndaş, dost, ýar bile çykyň-da biri-birini saklasa, beýlekiler goşulmaly. Näme, näme isleýäň sen? Baýram dälmi şu gün, 27-nji oktýabr? A prezident geçirdi. Prezident öz doglan gününem geçirip biler, geçirjek bolsa. Ony halk geçirmeli. Halkyň alan gününi, garaşsyzlygyny prezident karar bilen geçirilenok. Diňe referendumyň üsti bilen ýa-da halkyň yrzalygy bilen geçirilýär. 27-nji oktýabrda 91-de biz garaşsyzlyk aldykmy? Hawa. Şo gün 27-nji oktýabr dälmi? Hawa. Biz şony bellejek diýip. Boldy. Ol başga prezidentiň, beýlekiň görkezmelerini gowy şeýle dola diýip. Jüýüňi aç-da jüýüňe sok-da gaýdyp görkezme diýip. Sebäbi ony diňe seň üçin, sen ýaly kezzaplar üçin diýip. Biz ýaly azat adamlar, biz ýaly dogry adamlar, çynlakaý adamlar üçin ol karar däl. Ol bikanun karar. Türkmenistanyň Konstitusiýasyny bozýan karar hiç wagt karar diýip hasap edilmeli däl. Ol Konstitusiýada bellenen. Ol OON-yň konwensiýalarynda, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň konwensiýalarynda bellenen Türkmenistanyň hem konstitusiýa kanunlary şol ýagny konwensiýalara ileride tutulýar, konwensiýalar. Şonuň üçin şoňa biz uýulmaly. Ýene bir gezek sizi çagyrýan, 27-nji oktýabr dost, ýar, dogan, garyndaş, goňşy alyp, gül alyp eliňize çykyň köçä sagat onda. Görkeziň baýram edýäniňizi, görkeziň garaşsyzlygyňyzy isleýäniňizi. Adamlar görsün, birek-biriňizi görende köplükdigiňizi görkeziň. Plakat alyp daşynda göreşmäni biz özümiz başararys. Siz çykyp başlasaňyz ikinji aksiýa bolar. Şundan soň. Ýene biri bolar. Ondan soň ýene biri bolar. Ahyr çykmaly bolanda hemmämiz çykyp, bizem bararys-da, bir gezekde bulary jemläris. Ýygnarys bulary. Bular 2007-de ýygnalmaly adamlar. Muhammet aga, goşsak goşjak zadyňyz bolsa şu 27 oktýabr boýunça. Da, gözde watandaş da Türkmenistandan biri ýazýar. Diýä in Aşgabatdan, imенно Aşgabatdan. In вот все говорят теперь открыто diýä. Их сущность полностью раскрыта. Ýani bu hökümetiň indi hemme zadyny bilýärler. Ogry, kanuny bozandy. Şol üçin halk diýä momente garaşýardyr diýä. Şu indi hemme göni açyk ýazýarlar. Şu Türkmenistanyň içinde hemmesi. Indi bu Aşgabatdan göni. Men näme diýjek bolýan watandaşlar? 27-nji oktýabra bir praznik gün. Şol üçin hiç zatdan çekinmek gerekkä, men biz praznik etmeli. Kim biziň garşymyzda durjak bolsa, şo ýurt talaýan, garaşsyzlygyň garşyna gitýän watanyň dönük haramzadalary. Tä 27-nji oktýabr praznik. Konstitusiýa boýunça. Şol üçin oňa hiç neme etmäň çykyň. Ýöne indi beýläk biz, biz islendik geçirilýän çäreleri hem jygyllyk bazary, stadionlary, halkyň ýygnanýan, ýygnanyşýan ýerini biz hökümetiň garşysyna öwürer. Biz şoň üstünde doly häzir işleýär. Sebäbi halk taýyn hökümet işgärleriniň, polisiýalaryň islendik eden etdiligi, kanun bozmalygy halkyň uly hereketine getirip biler, biz hem şoň üstünde işleýäris. Şol üçin watandaşlar, hemme zat şu gün kun taýyn. Şuny aýyrmaklyk näme bize getirip biler? Ýani öz watanymyza eýe çykar, ýerli halkyňky bolar, ýaşaýan jaýlaryňyz siziňki bolar, hökümetde işleýän adamlar doly dostoýny aýlyk alarlar, indi kanuny bozup, öz deň-duşuny talap, öz halkyny talap çagalaryny eklemeli bolmarlar, indi daşary ýurtdaky türkmenistanly gul bolup ýaşamar, olar öz watanyna çagalarynyň arasyna öwrülerler. Indiden beýläk biz hiç kime öz watanyny talamaga rugsat bermeris. Maral, Ahal, hemme welaýatly özleri öz ýerlerine, öz mallaryna özleri eýe çykarlar. Indiden beýläk hiç kim ýokardan welaýatlaryň häkimlerini, hökümet ýolbaşçylaryny belläbilmer. Indi Türkmenistan hemme türkmenistanlyňky bolar. Indi propiska diýen zat ýatyrylar. Biziň student oglanlarymyz dostoýno döwletiň töleýän pullary bilen daşary ýurtlarda okarlar. Öz ýurdunyň içinde oturyp bütin Ýewropa, Amerika döwletleň sistemasyna sistemasyny gabat getirer. Türkmenistanyň içinde oturyp dostoýny dünýädäki gazalşy ýanak pul gazanyp biler. Biz daşary ýurtdaky spesialistleri öz watandan aýra düşenleri Türkmenistana getirip, Türkmenistanda dostoýny ýerlerde işledip, olara hemme şertleri dörederis, da bir uly baýlara öz watanyna guwanyp gezip, öz ýurdunyň içinde baý ýaşar ýanak eder. Indiden beýläk biz hiç türkmenistanlary daşary ýurtda ýeke goýmarys. Keselden puluny posolstwa alap, şo taýda ýerinde töläp leçit etdirer ýanak eder. Hiç bir adamy daşary ýurtda ýeke goýmarys. Biziň çagalarymyz iň gowy tehnologiýa bilen, iň gowy adamzadyň gazanan usullary bilen, okadyş usullary bilen mekdeplerimizde okutmaga bizde doly şert bar, şonam doly üpjün eder. Biz öz namysymyza, wyždanymyza, dinimize öwrülip geler ýanak eder. Indiden beýläk hökümet ýolbaşçysyndan gorkup, hökümete ýaraýan aýdymlaram aýtmarys, goşgularam ýazmarys, kitaplaram ýazmarys, kinolaram çykarmarys. Biz hemme şaýyrlara, ýazyjylara, taryh ýazýan ylmy işgärlere dostoýny işläp, öz talantlaryny görkezip, baý ýaşar ýanak eder. Şol üçin watandaşlar, şu zatlar realny zatlar, şu zatlar adamzadyň tejribesi ýeten zatlar. Kim şuny doly ýerine ýetiren bolsa, şola bagtly ýaşaýarlar. Bizde-de şu günki gün şu tejribeler bar, ýurdumyzy şoňa öwürmek. Diňe şoňa päsgel berýän zat, düýpsüz, çüýrük bir maşgala, haramzada maşgala, şulardan dynmaly. Geliň, watandaşlar, şu beladan ýurdumyzy dyndyryň. Sag boluň, Muhammet aga. Hormatly watandaşlar, şu gün agşam biz TikTok ederis Serdar ikimiz. Näme soragyňyz bolsa, ine şul wideonyň aşagynda berip bilersiňiz, biz agşam size jogap bereris. Telefon nomerim bar, ýene-de ýatladýas soňky golşanlara, şu ýazgyň aşagynda meniň telefon nomerim Polşada görüşjek, duşuşjak diýenlere jaň ederler, ýerimizi, adresimizi aýdarys, oturarys, gürleşeris, çaý içeris, maslahatlaşarys. Birek-biregi tanap has hem pugtalaşarys. Allaha emanetsiňiz. Ýene telefonyň bir Mende Myrat men ýene bir zat e, sizden neme etjek. Polşada şu wagtlam ABS-iň plaşatkasynda biziň gahrymanlarymyz bardy, şolara üstünlik arzuw etýän. Siz Sag bol. türkmen halkynyň sesidirsiňiz şu taýda. Biz öňki özüni prawozaşit diýip ýören adamlary zordan gyra sürüp indi şu tak bardyk. Şol üçin watandaşlar, aktiwistler, şoňa barýan gahrymanlar, türkmen halkynyň sesi bol. Hiç zatdan çekinmäň, şu wagt şo plaşatka biziň elimizde. Şondan haýyrlanaýlyň, Berdimuhamet haramzada ýene bir zarbany uraý. Bolýar, sag boluň. Bolýar. Telefonyňy aýdyp goýbersene. 512 404 699 Polşadakylar bilýär, göni jaň edibermeli. Ýene-de näme plus 48 diýeýin öňündäki kody 512 414 404 699. Sag boluň ildeşler. Aýdaý Myrat. Hormatly watandaşlar, şu gün biz sagat 19-da ýörite biziň aktiwistlerimiz bilen, biziň watandaşlarymyz bilen duşuşar. Kime bizden kömek gerek bolsa, kime bizden konsultasiýa gerek bolsa, kime bizden ýaňky ýardam gerek bolsa, ine siz bize jaň edip bilersiňiz, Serdar nomerini berdi. Sagat 19:00-da biz duşuşak. Serdara jaň edip, ýa wagt belleşip, ýerini belleşip gelibermeli. Hiç zatdan çekinmeli. Bul watandaşlaryň arasyndaky duşuşyk. Siz islendik adam bilen duşup bilersiňiz, islendik soragy berip bilersiňiz. Arkadag zamanyň aktiwistlerine-de aýdýan, Warşawada bolsaňyz siz hem geliň, siziň hem soragyňyza jogap bereris. Ondan soň biz TikTok ederis, Serdar ikimiz. Şu wideoň aşagynda soragyňyz bolsa, goýuň, biz şu wideoň aşagyndaky soraga ýörite jogap bereris. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz kiçijik efirimizi gutarýas. Size hemmäňize jan saglyk arzuw edýäs. Biz Garaşsyzlyk ýolunda barýas. Nesip bolsa 27-nji oktýabr Türkmenistanda başlaýar. Ýadyňyzda bolsa Nýu-Ýorkda başlady, Waşingtona bardy, Berline geldi, indi Warşawa geldi, Warşawadan hem Türkmenistana. Biziň azatlyk sesimiz Waşingtondan aýlanyp aýlanyp, Nýu-Ýorkdan aýlanyp, Berline, Warşawa gelip, Türkmenistana geldi. Indi sizden ýaňky indiki ädim. Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlara berjek bolýan maslahatym, öz dogan-garyndaşlaryňyza jaň edip haýyş ediň, köçelere çykyp, Garaşsyzlyk baýramyny bellesin. Bul protest däl. Bul hökümete garşy garşylyk däl. Bul eger hökümet akylly bolsa, şoň gollugy şol. Ýagny Türkmenistanyň gollugy. Biz şu ýerde 27-nji oktýabrda bileris. Türkmenistan bandit hökümeti halk bilenmi ýa halka garşymy? Eger şu baýramy gollasa halk bilen, eger şu baýramy gollamana gollamasa we halka garşy göreşse onda bu hökümet bize garşy başyndan ýagny 2007-nji ýyldan bäri şu güne çenli göreşip gelýär. Onda biziň liniýamyz aramyzda dogry çekilýär-de biz şolary duşman hökmünde görýäris. MHM terroristleri, polizombalary we hökümetde wise-premýerler şuny golýan ýaňky Gurbanguly bilen Serdar iki sany moşennikleri golýan adamlara men aýdýan. Halkyň tarapyna geçiň. Biz ýapyşdyk. Edil türkmen ter goýbermän biz ýaňky sizi ýykman goýbermeris. Wagty geldi. Hormatly watandaşlar gynanmaly. Sag boluň onda näme? Allaha emanetsyňyz görüşýänçäk eziz ildeşler. Sag boluň.